Essalowmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalowmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat Halk hereketiniň Türkmenistanyň demokratik saýlawyň lideriniň biri. Eziz adamlar! Hemmäňiz düýn şaýat bolduňyz, Watan programmany seretdiňiz. Şaýat näme? Şaýat ogurlyga, jenaýada şaýat bolduňyz. Sebäbi bular halkdan hak-hukuklaryny ogurladylar düýn. Munam kagyz boýunça tassykladyly. Men heýran galýandym, bize gelen çeşmelerimizde boýunça aýdýardy, bu prezident üç günden, dört günden ýatanak, aýnaň öňünde durup bir zat sammyrdy, sammyrdy, hiç kimi ýatyranak ahrana. Bu iki-üç günläp ýatlapdyr-a, näme aýtjak zadyny, şo düýnki kabinet ministrde boljak zatlaryny. Siz eşdiň bu näme diýýär. O konstitusiýany aýlandym mundan muny çalyşma etmeli eýlen beýlen diýip yzyndan Ata Serdarowa söz berýär. Konstitusion toparyň çalyşma boýunça başlygymyş. Hemmäňiz bilýäňiz kim Ata Serdarow. Minzdrawda şu aptekden başlap bu taýda trek satyp dermanlaryň ýerine şöýdüp baýan jenaýatçyň biri. Oňa peçat Goýmaga ýer ýok teninde, ogry diýer ýaly. Hemme ýer ogruçylygyň. Bulam geplände görýäňizmi nädip başlaýar geplände. Çuňňur hormatlanýan Arkadagymyz diýip. Nirde Arkadag bolupdyr bu saňa? Saňa Arkadag bolupdyr. Halka Arkadag bolanak we. Nirde bu nähak prezident? Tupan bolanda Mary bilen Lebap welaýatyna. Ýok. Bütin Türkmenistana koronawirus boldy. Bul ýok, otpuska gidip balyk tutýamyş bu. Arkadagmyş. Bu saňa arkadag, sebäbi sen jenaýatçy. Indi bu bular her zatdan tutdy, dowam etdi öz gürrüňini. Yzyndan bu ha, sag bol. Indi aýtjak goýjak zadyňyz barmy diýýär. Baş jenaýatçy. Nähak prezidentimiz. Bärden çyky adalat ministriň elini göterip. Birinji klasdaky ýaly. Ha, adalat mi aýdyberiň. Bulam özüni globus kelleli prezident, ne eý, globus kelleli ministr adalatly. Näme diýjegimi bilemam. Bulam şo gadyrly arkadag bla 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 şeýdip başlaýar. Sen adalat ministr sen özüň bilýä kanun nämedigini. Sen şu kanuny e, bozup bu jenaýada ýol görkezip otyrsyň. Sen jenaýatçyň biri toparyň agzasyň. Agzasy toparyň. Indi bulam aýdyp gürrüň gutarýada yzyndanam aýdýa hä sag boluň aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Üçünji jüpge çykýa Gülşat Mamedowa elini göterip. Bulam şo aýtjak aýdym bir çuňňur hormatlanýan prezident. Adamlar gadyrly ildeşler bular bara düýn Öz topary, jenaýatçy topary halkdan ogurlyk edýärler. Halkyň hak-hukugyny ogurladylar. Halka ýol bermediler. Men size düşündirýän näme üçin. Serediň bu prezident gelende 2016-njy ýylda biziň demokratiçeskiý konstitusiýamyz bardy, ýöne işlänakdy. 2012-de bu çalyşýar. Şondan soň gysyp başlaýar kraniklary. Hemmesini repressiýa başlanýar. Näçe adamlary gysyp. Şonda halk gidýär. 2012-nji 12-nji ýyla çenli ýok halk. Peripis edýär şo wagtynda stat uprawleniýe. Şo taýda muňa habar gelýär maglumat. 1 million 800 müň adam galypdyr ýurtda. Şony goýbolsuz edýär. Ýöne begenýär. Näme üçin? Uje kellesine neme geldi, pikir geldi. Muňa köp adam gerek däl Türkmenistanda. Şu gaz turbany serwis edip oturan adamlar gerek, ýeterlik. Galan nirede ýörse ýöräbersin. Aladasam däl. Bu öz jüýsüne aladasy. Indi şu konstitusiýa 25-nji sentýabrda şu kanun tassyklasa mejlis siz Türkmenistan diýip. ýurduňyzy ýatdan çykaryň. Berdimuhamedow stan bolýaňyz. Sizem raýat bolmaýaňyz, siz hemmäňiz gul bolýaňyz. Düşündirýän näme üçin? Siz hiç kime şikaýat arza edip bilmeýäňiz. Bu ogly Halk Maslahatynyň başlygy bolar Serdar, a bu prezident bolar. Kime baryp neme etjeksiňiz? Şikaýat arza etjeksiňiz. Şeýdip çalşyp duruberýärler. Bäş ýyldan, 17 ýyldan soň. Yzyndan Kerimguly ýetişýär. Kerimguly bolýar. Şeýdip ýene gul bolup, şu gaňňany boýnuňyza aç, bu oňurtgaňyza asýaňyz siz hemmäňiz. O gaňňada hemmesi bular hez edip münüp ýörýär. Halkyň arkasynda. Häzir näçe adam daşary ýurda gitdi. Gaýdyp gelesi gelenok. Kim öýlendi o taýda neme. Dogulan adamlaram häzir gitjek bolup otyr Türkmenistanyň içinde. Sebäbi adalaty görenok. Bu serediň 2006-njy ýyldan gelensoň ýurduň gaznasynda kän pul bardy. Bu ogurlap pullary iýýär. Ondan başga 45 milliard pul bergi batýar. Siz hasaplap görüň. Indi gowy günlerde wagtynda gazyň bahasy ýokary beýik wagtynda her ýylda 200 million, 300 million girdeji gelýär. Nep, nep diýerler-de arassa türkmenlerde. Şu nepi ýyl sanaňda 10 ýyl, 10 ýyl 200 milliony köpeldiň. 2 milliard bolýar. Näçe ýyl gerek bolýar şu zatlary hasaplaşmak üçin? Siz ömrüňiz bilen hasaplaşyp bilmeýäňiz. Sebäbi bu prezidentde sowat ýok, ideýasy ýok, programmasy ýok, hiç zat politiçeskiý platformasy ýok. Serediň biz demokrat Türkmenistanyň demokratik saýlawy 3 aý bizde-de demokratiçeskiý platformamyz bar. Munda ýok. Bizde ekonomiçeskiý programmamyz bar. Bu prezidentde ýok. Bizde ekonomiçeskiý doktrinamyz bar ondan başga. Biz nädip alyp çykjagymyzy bilip otyrys. A munda bir zadam ýok. Indi siz düşüniberiň. Gerekmi size şu prezident? Siz on dördünde çykmasaňyz şu bastowka, zabastowka diýeňiz diýende, miting diýen, siz Öz hak-hukukyňyzy talap etmäge çykyňyz siz. Siz neme ýurdy ýumurmaga çykaňzak, sebäbi mirny diýelisiňiz. Siz konstitusiýada siziň hakyňyz bar şu zatlary etmäge. Siz milisiýany görseňiz başga ýola gidiň, başga neme. Sizi olara powod bermäň, bahana bermäň sizi basar ýaly. E birden tutsa-da gur administratiwnyý nakazaniýe edip bilýär. Başga hiç zat edip bilmeýär size. Sebäbi eliňizde ne ýaragyňyz bar, hiç zadyňyz ýok. Ýöne şu prezidende görkezeli nähak prezidende biziň garşylygymyzy. Beýdip ýaşap bolmaz adamlar. Demokratiçeskiý wybor Türkmenistana ýene aýdýan Türkmenistanyň demokratik saýlawyny ýene yglan edýäs on dördünji sentýabrdan başlap sagat ondan on sekize çenli on bäşinde Ta biziň şu nähak prezident şo kanuny aýrynçaly i referendumy goýunçaly 21-nji ýyla çenli naýa fewral aýyň 21-ine çenli şo zadyny talap edip otyr şondan. Biz arkaňyzda durarys demokratiçeskiý wybor Türkmenistana. Biz hemme zady bara bütin dünýäň çyralaryny Türkmenistana sereder ýaly ederis. Hemme hak-hukukly guramalary şu zatlar bilen bileje bolyp, seredip bu işleri alyp bararys. Sag boluň. Indiki duşuşygymyza çenli. Diňe öňe! DWP. DWT.